Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy nesip edenden biz remonda başladyk serediň şuň ýaly şuň ýaly edenden bejerilmelidi welin bejerilenok hany ýenem edip göreli äý ýalan eken ol şoň ýaly etýärler ýalan eken ynanma bolanok eken remont dostlar öýde betinden remont gitýär şu wagt şuny näme etýän şu wagt Ussa oglanlar ýazyň. Ýazyp geçiň şu taýa näme etjäm men şu wagt. Iki sany profil berkitdim şu wagt diwara. Azajyk galdy, iki ýokary galdy. I näme? Aşakda ýazyp geçiň. Ýöne şuň ýaly etmelidi weli bolanok-da. Aý. Wo bolýan eken. Söz ýok bu gerek eken diňe diňe şu gerek eken şu bolsa bolýan eken nähili bolupdyr meňzäpdirmi göni aýa meňzäpdirmi baha beriň özüňiz ine öz ellerim bilen görşüňiz ýaly öz ellerim bilen etdim muny indi muny başdan soňuna çenli youtube kanalymda bolar başdan soňuna çenli hemme ýeri Youtube kanalymda goýup geçerin. Nähili bejerdim, nähili goýdum hemmesini. I bu gapdalymda ýene-de bir zat onam goýup geçerin. Youtube kanalymda aňyrda edilen işler bar, onam goýup geçerin. Nesip edenden öýümizi remont etdik. Arzuwymdaky ýaly bärde kompýuter goýulýan, ine kondisioneriň aşagynda şu taýda kompýuterim durýar nesip bolsa. Garaz gepiň gysgasy şuň ýaly ine. Şutaý spalnya durýar bärde, spalnyň baş ujy bar. Şuň ýaly dostlar. Allaha şükür komnatymy göwnümdäki ýaly edip çykardym diýsem bolýar. Gaty gowy boldy, söz ýok. Özüňizem baha beriň. Bu gapdaldaky zady görkezjek däl entek. Ony YouTube kanalymda görersiňiz. Şu wagt syr bolsun bu Instagramda. Youtube kanalyma geçip görüp bilersiňiz başdan soňuna çenli. Baha beriň muňadam janyňyz sag bolsun. Indiki wideolarda görüşýänçäk bizi görmäne izlemäne dowam ediň.